Mehriban ýylaşlar. Biziň gepleşigimizi iyidi giderli tomaşa edýänmiňiz. Biz gepleşiklerimiziň her bir tanyny paýtagtymyzyň gözel künjeklerine ýerleşýän restoranlardan, medeni dinjaş merkezlerden taýýarlap size ködürleýär. Ine bugünkü Täze bayramy münasibetli taýýarlan gepleşigimizden Hewet restoranyndan taýýarlap getirmek makul. Ine biziň baş aşpedimize gepleşiklerimizin her bir tanyny tomaşa edýänmiňiz tanaýansyňyz. Biziň baş aşpedimiz Oğunç Rıza Guliýew. Ine Oğunç bayramçılık taçağı ilmi dama narmatlardan, tüyücü tagamlardan, iştiyaçlardan bedelip her bir toylarda, bayramlarda taçaklarını giyinden yadılıyar, narmatlardan bedeliyar. Bizim bugünkü bayramçılığı bağışlayan gepleşimizde hayıp tagamlar tayyarlak görkezecek iyileştirmede, nehil iştiyaçlar tayyarlak görkezýäňiz tomaşçylarymyza gyzyklydyr, hem bir de gyzykly. Mehriban ýylaşlar, biz gepleşigimizi Hewet restoranynda dowam edýär. Mehriban ýylaşlar, bizde bir däp bar. Toyu varlarına sowgatly barlýar. Aydymçy öz aydymy bilen, şahir öz täze ýaran goşguty bilen. Mehriban ýylaşlar, men size ýeni bir sowgatym bar. O sowgat bilen ýöne men tanış etjek däl, kimligine maýtjak däl. Siz ony hemmäňizden tanaýaňyz. Ama bence gelin, biziň gepleşigimize. Salam. Salam. Şu wagtda şimdi de çağırdınız da bayramçılık münasibetli taýýarlayan gepleşiginde bolan. Şu öz gepleşig alyp barýan döwrüm şu benemde tomaşaçylarla bir taramlaşýar, şol taramlaşaýyn başlaýan halifa. Näme bilen taramlaşy edildi. Özü bölerken ýa-da taram. Öreşler şoldan nurdur ýüzleri kabul edildi. Kadar boýut filan diýerler. Belemde koralar tebabana. Onun meşgul gerebidir ýüregi ömrüň maňydyr nähsa. Salamlar ýylaşlar. Ine ajab paýtak defter harget beşinde mihmançylyga çağırar üçin köp tawal. Ne aşpedi bilen malekene? Ha. Hawa. Dağıtı defter harget beşinde elme dava dağıtı tagamlar öldü taýýarlaýardyk da. Benim ahırdan her gelýärken ajab maňa dağıtı defter hanna şu dağıtı tagam taýýarlajak kaýa ýöne mihmançylyga çağırdım kendim. Ýok, halipa. Siz öz gepleşiklerinizi özüňiz taýýarlaýardyňyz, özüňiz işirýärdiňiz. Ýöne bu gerekmekde bayramçylyk münasibetli mihmançylyga çağırdyňyz. Halipa gepleşigimize hoş gördük. Mehriban ýylaşlar, ine biziň baş aşpedimizden haýyp tagam taýýarlap berjegi bilen bir tanış edäýdi. Ajab şumata biz birinji ýürüti aşpezden peşte gyzartma etaat naharlarynyň biri. Ondan ikinji iştihaçlarımızdan göwerimli towuk iştihaçary. Üçüncem bayramçylygymyza münasipli şoňra bir tüýjü tagam taýlajak bolýar, ony bile taýlaýar. Hawa, başlyk. Hemen dağıtı tagamlar taýýarlanjak hem ýaly bilen iş barada bir etber bolýar. Hawa. Hawa. Ene amam gelje öz dağda getirken gepleşigi bir näçe ýyllar alyp bardyňyz, altına ýaýdymylar. Ine şol ýaýdymy siziň özüňiz taýýarlaýardyňyz. Ýani taýýarlar taýýarlaýardyňyz. Ve dipa hakykatda şol pişirýän tagamlaryny pişirýärmi? Siziň öz işleşiňiz ýalar. Ajab ustaýa bu horak edildi. Şu dağıtı defterden gepleşiginde 10 ýyl taýýarlap, dowam etdik. Esasen o gepleşiginiň açylmagyna bir terät bolanda bar. Wagtymyň arkadan bereketli tutma taçalar, ýürükde dağıtı tagamlar taýýarlanan kitap peşkeş etdi arkamda. Şu kitabı esasında elmeden dağıtı tagamlar taýýarlaýar. Onu şu taýýarlaýan dedim, bir de tomaşaçylarymyz soraýar, on berýärler, bana edip soraýarlar. Şu pişirýän tagamlaryny taýýarlaýan şu taýýar. Pişýärmi? Köpüne çaýlaýan horagyny şu taýýarlaýan tagamlaryny öňe bir ýaly gitdi, sonra berýärler. Bir hakykatlaryň şu ýerde dağıtı defterden gepleşigini 10 ýyllar aslında terýärinde dowam etdi. Ýyleşlerini bilýändir, ýumşak ýady bilen tanýan Oljan Bekiýew bilen şu taýda elmedama dağıtı tagamlary hemmeti özüň taýýarlaýar. Palawan pişirýärdik o ýerde, dograma da pişirýärdik. Kelle başaýa gaýnat görüp şu ýerde. Böyle kelle başaýa gaýnatmak üçin bu goç käme bolýar. Hawa. Onu palaw taýýarlamak üçin bir 40 minut 50 minut diýilýär, şol gowy pişirjek bolsa 60 minut gerek. Bir saat. Hawa. Onun indi naharga pişýärdi diýýär boly. Şu pişirýän tagamlaryň hemmeti pişýärdi, ýöne dogry aýdaýdy. Bir ele goňçy kädiň içine kartoşka, sowuk, et, kerçap sanlyqda şoly teje sanlyqda. Hawa. Nahar pişirýän tejimde, howur tejimde boly, şo pişmedi. O pişmedi. Hawa.
Kendisi yumuşaktır da içine falan etini, kartoşkanın dağılımını pişmedi. Bravo. Şimdi şu bekleştik. Bir şey alçaya karıştık. Bir yarım sağa doğru. Şondan tam pişti, ondan tam bir boş koştuk. Doğru. 10 yılın devamında bir şeylerin tamamlamanın içinde, çok hediğin içinde falan tamamen pişmedi. Onun biz bir gerek takara gittik, golün marı velayetine. Şonda yanına gidenleri de şonda bir ben annemden sorradı. Aman öylece ben dedim her gerek takip eten yaklaşınca da tayarlayan, tamamlandı, öyle pişiriyordum onu. Çok hediydi, pişmedi dedi. Dedim ki pişmedi dedi o beni, Allah ölmedim de, pişmedi de. Yani şu bir gerek bol şol, takip etmesine şu pişmedi. Nesirden ehil tayarlanıyor, onu siz baş aşpet hükmünde öldü biliyorsunuz. Bravo. Her kimin her günü öyle ifade işi yani. Şu dağ tamam tayarlandı adam acaba şu kartoşkada talyan, etem talyan, kelemen tavanım talyan. Sonra men pişirden bir tavan var. Men pişirden bir tavan var. Baş aşkla pişirde başka tavan var. Her türlü bir öl tagamol ya da. Her kimin öyle. Bravo. Planı mal geçen toyda kim pişirdi değil ya da toyda nakare. Planı eli nakti füyücü değil. Bravo. Şu hemen atılyan atlan bar bırakmalıyım diyorum. Tamam tayarlan. Tamam başka olmuyor. Ya şormalar ya olmalar. Ya bir malar bırakmalıyım. Doğru aydiyan Amangul. Muman hemen adam şu uğurdan düşünmeyen adam etti bu da he. Bravo. Aşkına karıştırdı o oy. Aydım saydım aydım at var oldu. Sonra hemen at gelmiş. Yani amal bence şu kurcuk teatri sen şu bayramçılık kıyafetleri tayarlar var da etbeşimini doğamda durmayacak. Amangul acap. Şu gepleşimizde tagamlar bölüm tayarlar inme kömekleşýäňiz mi? Uy baştın olsun. Siz şu kelemi doğrap beren, o ben kesip bereyim size acap indi iyidin devam ediver. Owan şunu bir amal bence doğru takat tamam lezzet bolacak ýalakda. Böyle. Doğru eteceğim şu temsil alt parça olmalı da. Benim bir elim yiyecek durmuş tayarlan ben. Bravo. Amal bence bayramçılık kıyafetleri alt baryan işlerini barada şu televizyonda bir ayıp beraysan. Şu bizim tiyatromuz bizim yurdumuzda bir yekatak tiyatrolar değil de ben de orada kuracak tiyatro onun çağırır onun için yapıyorum. Hemen benim biliyorum. Öyle bir işler şeyler adamlar bana çağırırlar onun bir köplen iyi işlemeli onun yer. Köplen çekmeli onun yer. Teravi çağırırlar ağlar olmaya koymuş biliyor musun? Onun bir yerde şu çağırırlar her de illa sana maşin alıp verecek ya kuracak alıp verecek bir son maşin kuracak var yani sen öyle oynuyor ya. Sonra şimdi elbette ama çağırırlar çünkü de bir takla eterlerini hayalacak olacak yine şu tarihi münasebetlerini yürüyter ben de orada kuracak tiyatronun artistler bile şu kuracak tiyatrının girebilir adam erkeği şu yerde ullakan arça veredik onun dışında da tiyatronun artistlerine birileri şu hayvancıkların eşitlerini giydirilen şu yerde tavşancı var tilken var kısanın var şunların hepsi cemleri topal hayvanların öyle aralarında bayramçılık belli yani bu yerde bir cadıl tanrık var şu cadıl tanrının açarını görüyorlar onun ayarı var da diğerler şu yerde onun gelen gelmeden tutan yıllar onun tutan şu açarını yürüyelim bilye şu ayarı var tavuğu getireceğini bilye yöne şu çıkışın devamında ilk tavuğun ayıkıya başın ayıkıya çağırlar oynuyorlar arçanın başında öyle aralarını takmasa bilyeler Ondan taşarım ulu saknamında görkemli için yeniden bir oyun hayalım. Umuman şu tarihi bayramçılığından bizim tiyatromuzda deyin çalış devre çağalar şu yerde deyin çalar yer yürüyte takla hayallak koy. Yine amal bence onç benim şu hayat etefani kaçakla mavi, nalmamaklarla mavi. Benim şu gitmişimde şu televizyonda da bu hayallakını iyice o fikirleri şu gelen dilime bağlı bir iştihar hayallakını Eğer uygun efendim benim şu iştihacım bir tayarlakan. Onda bu acaba tayarlanıp bir gayda ayalı. Onda acaba tayarlarsın bir gayda. Devam edin. Devam edin. Böyle. Ama gülüm sen şu hıyarları doğrap bersen bana onları ayıralım. Şu mara gövni yetmedi. Ya yetti gövnüm yetti şu mar. Ütke şu iştihar olmaya bakma. Şu şeyler geçirelim. Acaba Amangul şu naharlarından önümler tayin oldu. Bunlar pişirmeyene uğradı verecek. Nahar atacak önümler hem. Bravo, hem de tayin oldu. Şu naharlarımızda tavuk döşü, kömölük. Ondan yer alması kaynadılar. Bunlar men tayinlak geleyin, ruhsat verseniz.
O şöyle biz gururumuz da var. Siz gururuňyzy dowam ediberiň. Biz gururumuz etse bu da o derdim ya. Men basymja gelaýarym. Bolýar. Amal gence, benim şu yılımız bilen bağlı bir iştahçar tayarlamak isteyen etme. Ine şoňa, tıçanyň bir gowurýan adı var. Ine bulan peynir. Şuat çanyň bir gowurýan da var diýdi bu ajap. Täze ýyl bayramçylykda şeýle bir aýdylýan tamsallar bar da. Şol urby edilýär diýär. Ine şu täze ýyl bayramçylygynda edi ýyl çalşmadyň öň ýany 10 kredep ran kakylýar diýilýär. Şonda ardy edilýär. Şo bir ýurtda diýär şeýle ardy edilýär diýär. Edi ýyl çalşmadyň öň ýanynda şodan kakylman ka ýetişmeli diýär-de. 10 tane üdümi ýetişmeli diýär. Ve 10 tane üdümi ardy etýär, şonda ardy kakyl bolýar. Şu täze ýyjeti iýme. Täze ýyjeti edi şodan kakylmadyň öň ýanyndan şol 10 kredep ran dong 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 dong. Ana şoňa gawatlap 10 kredep 10 tane üdümi ardy kakyl bolýar. Owdugyny. Ýene bir şeýler ýapyrtym talba. Şu geljek ýylda diýär fiýaha edip gelýän bolsa, şu ähli boş golumlagy näme akitjak bolsa, şonu ýan torbaňa talýanda, öýüň daşyndan 10 kere gaýlap çyksaň, ardyň hatyr bolýar. Owdugyny. Biläýmen da. Ýene bir nadir metýäler şunu ýal hyýar diýär. 4'e bölýärlerden, 4'e bölüp şonu bir gabyň içinde goýýan diýär. 4 tane patyl bar bir ýylda. Şoňda suw köpürek çykan bolsa, şol patyllar ýagşy ýagjaklygyny aňlap geldi. Gurawrak bolsa, bu gowurjagyny, kowan maýyl boljagyny aňlap geldi. Şol suw kän bolsa, garyň ýagjagyny. Bir ýurtda näme sowa edilýän bilýärmi? Ýok. Mehmançylyga gidenlerde täze ýyl bayramçylygynda hemme da sowa edip bolýar diýär. Daş sowa edilýär. Näme sowa edilýär diýdiňiz amal gence? Şu täze ýyl bayramçylygynda diýär bir ýurtda diýär. Daş sowa edilýär. Sowa täze bada. Şu diýär geljek ýylda arskalynyň döwletimiz şu daş ýaly agyr bolsun. Şoň şu biriginin öýüne baranda daş sowa edilýär. Onu Yer ýurdun öz aramy, öz riwayaty bar da. öd riwayaty bar, öd täze ýyl degişli gaty kän tamsallar bar. Şu men köplenç kitap okuyan, jurnal okuyan, şu wagt ähli şertler, mümkinçilikler döredilen de. Okumak üçinem, işlemek üçinem, onu ýeneden bir tamsal bar da. Şu täze ýyl bayramçylygynda diýär şol el ullakan nar alýar. Şo nar alyp diýwaryň ýüzüne çalsaňam bolýar, ýere çalsaňam ursaň bolýar. Çoğu on şol nar näçe pytyrat diýär. Şoýul şonça uraskalym döwletin täze bolýar. Arabet geldi. Indi men şu çorumlaň hemme ýerine ýetiren diýip otur. Edi ýyl çalşanda 10 tane üdümi ýeten diýip otur. Onu geljek ýylda fiýaha etmek niýetim bar. Şu ýan torbamy ähli goşlarymy salyp 10 kere öýüm daşyndan aýlan ýetişerim kan diýip otur. Ullakan nar alyp şu naram bir diýwaryň ýüzüne urup şo pytyrata. Şo ırımlar bilen şu gawat gelýärmi gelmeýärmi? Barlak. Şol barlak görüp gelýär. Amal gence siz aýdyp oturdyňyz bol. Mene näşen bir haftadan ýatlap otur. Mene näme etmekçi? Täze umuman şu ırımlara baýda. Ne haýdyny öýle ýüregiňe jaý görsem, ajap üzümi ýetip üzümi nar ýöne ýaýmagyn. Patıran nar imelden ýöne diýwar ýüzüne ýa-da ýere. Aýdan. Şeýdi. Yer günde näçe bastı, şonça kän ýerde. Şu geljek ýylda şonça tutulýar. Ne amal gence? Mene äteden gysly berýän ürünler dinler. Nädip şu ýumurtgalary ketenme bilmem. Parçalanma bilmändir diýäňmi? Hawa. Ine bizim geljek ýylymyz bilen bagly bolan üçin baglaşdyryp şu iştäçleri taýýarlap geldi. Ýa-ma gatan tane kerak. Hawa. Ýumurtgalar gaýnatýan. Soňa Önüka bölýär. Önüka bölýän. Soňa her bir janar öz bir gowurýan iýmit bolýar da. Ine çana peynir gowurýar. Onuň şu peyniri şu gabynyň or tarasyna goýýar. Ine bu ýumurtgalary häzir bir şekilde getirýär. Bu näme täze pikirlenýär? Öýüňe gelip dursalar hemmesine şo peyniri üşüp Häzir gepleşip Şildi aslında bu şu geljek ýylymyzda şu paçak beren diýär. Ak bolmaly diýär. Hemme adam ak bolmaly. Şonda onuň bal goýmaly. Hökmen paçak taýýarlanda janyň tagat bolmak üçin bal goýmaly. Hökmen hol goýmaly diýär.
koz diýende adam ýak keşlik güçlendir ýa. Ha. Otaň geljek ýylda öňkü menem ýaşaraýyn bir ogadonlanaýyn diýsen alma köprek goýmaly diýer. Adam alma köprek adam bira käşilik bira bar diýen adam numron ýa-da hiç garrama ýa-da. Oşa üçin taçakda şu ýyl alma goýmaly, onuň koz goýmaly, bal goýmaly, hemme taýýarlaýan gaşlaryny akatdyr. Bileýmen ben. Ine mehribaniyleşler, evi vatandaşlar, ne taýýarlajak işte açarma, gaýnatylan ýumurtga gerek, peýnir gerek, ine rediska gerek, şu görüşde dogrulan, hemem ara gurç gerek. Inni biz gaýnatylan ýumurtgamyda eke bölüp, inni şu ýumurtkany çanyň şeklini getirmek üçin şu görünüşde bıçak bilen kepýär. Onu bulajon ýataýar çanyň. Ine şeýde bir aljak önümizin yerini çan kömek bilen ketmedip ine burunjon ýatadyk. Innem Burunjy gara gurçdan ýatak durdun bagaça? hawa gelece. Ondan iki aljak ine gözüniň yerini şeýdip ketýär we çan kömek bilen gara gurç. Gara gurç goýýar. Hawa. An tapçak işte açar taýýarlana tapdyn. Ine fıçanyň guyrucugy bolan soň guyrucugynyň ýerine şeýle ketýär. Ine guyrucugyna şeýle ýaş doganyň kömegi bilen ale fıçanyň guyrugyny ýataýar. Ine bir fıçany da taýýar boldy. Mehribaniyleşler. Ine baş aşbermeden göýe önümli, towukly işte açary. Ine näme önümler gerek bolup durýar. Ine hyýary şeýle inçeçik görünüşde dograpdyr. Soň göýe götürmedi. Gaýnadylan tovuň döşi hemem kakadylan şöhlar şu inçe görünüşde hemme bir görünüşde dograpdyr. Kelem onuň o yer almanyň şu görünüşde inçeçik dograp gowurypdyr. Soňam bulgar burjymyň türlü görünüşde renkli bulgar burjlamyň şu görünüşde dograpdyr. Inni häzir baş aşbermeden taýýarlajak bir de görkezek işte açardy şu görünüşde dogranandan soň her bir adam öz itlegine görä adaçyk şeýdi. Gara gurç sepýär. Soň adaçyk du sepýär işte açarmydan. Soňam işte açarmyda gerek bolan gaýmagyny şu görünüşde goşýar. Bunu gowy garyat mehribaniyleşler. Şu goýu önümlerinde gowy bir-birine tagam alışar ýaly. Ýene bir goşmaly dadymyz bar. Adaçyk gaýmakdan goşýar. Soňam şeýdip şu görünüşde garmaly. Ine devlet restoranyň baş aşberiniň ýürüýte biziň şu gepleşigimizde bayramçylygym nasip etdi taýýarlan işte açar. Yan gepleşigimiziň dowamyna göränsiňiz, tomuş edip duran bolsaňyz, aman genji halifamyz bu işte açaryň hyýaryny, kelemini dograp berdi. Aman geleceğim işte açara koşuldu ba diýjek bolýar. Hawa, amal gelejemiziň hem goşandy. Şu işte açarymyza batdyk. Ajap ine işte açarmyz taýyn. Ende işin gatdy kyýynak henägi. On hemmesi bunu etýäni ýerine getirýär ekene. Hawa. Aşpet hem bera taýýarlap berýärdi. Ine mehribaniyleşler diýip ajabam taýyn işte açar görkezýän ekene. Amal gelece. Şu gepleşigimiz bilen şu aşberlerimiziň taýýarlaýan işte açarlaryny, tagamlaryny öwrenýär. Tuvaleme olan bir kär. Hawa. Nebe diýsem bol ýaşdaýdy, ekkende ýok, dükkende ýok, harmanda häzir diýýär. Son diýsem bol ýaýyna. Mehribaniyleşler. Ine sizin öz öýüňizde täze paçaňyzy şular ýaly görünüşde täze nasip etdi. Baglap şular ýaly edip öz paçaňyza bere berip bilesiňiz. Ajap ine amaňul şu taýlan işte açarmyz şeýle goýýar. Şu görünüşde owdalap size görkezek bolýan. Şu aslında da
Dağıtçı tağam tayarlanı bilen işte açan tayarlanı bilen şonu bir halka hötürlemek için saça beremek için bir üç kaşık görmüşler çekip vermeliler. O öyle bir üç kaşık oğlanlık öyle Awa. bak. Ne şu çoğu gav bilen ben başka işlerle yerdim. O kadar şekil bilen hötürleseler başka işlerle yerdim. Amangul sen şu tovonu doğrap ver. Şimdi şu işte açarımızı edek vermek için şuları yalçı edip şimdi şuları koyuşturuyor. Nereye açan verirler bunu. Büyük soğullarımızdan oğudurlayız. Yine acaba değil mi işte açık oldu ne kadar iyileşler bir aymak daha iyi hemen. Şimdi acaba bizim işte açarımız tayin. Yine mehvalleşler bizim aşklarımızın tayarlan işte açarı. Şu görünüşte. Ne kadar iyileşler bir üç kaşık işte açar olsa şu depresyonu alıp bardı. Acaba yürüyü töküyece yattan fikir edip tayarlattı. Tayarda yel kaçarla böyle bilir, yılmadan şekil bilir. Yine ne kadar iyileşler Aşkabat tele yayılımına siz bilen hem biz bilen. Payitaht deyip berkan gepleşigimiz Devam ediyor. Yine bugunç her bir toyda, yaş toyda bizim toyda çaplamaz nazmıqmaslardan bedeliye, qılğın tagamlarımız iştihaslarımız tayarlanıyor. Yine bugün bayramçılık münasibeti tayarlan gepleşigimizde bir tüyücün olması da olmaz. Awa. Bir tüyücün olmadan tayarlap görkezseniz tomaşaçılarımızdan araşıp duranlar. Böyle çok mantıklı. Acaba biz şu matayadar gitleşimizde meyveli, göğönümlü, tüyücün olmasını tayarlap verecek. Amangul sen bana şu meyvelerden kesiştirip tayarlap versen. Yani şekiller. 4 burç görünüşünde kiçirecik edip tayarlap verey. Şu kaymağımızı kağımıza geçiriyoruz. Ve şuna 200 gram yağlı şeker karıyat. Ve çırpmadan şunu karıyat şeyle. Aman vermeyeceğim. Yani yolu geliyak olayım. Şu Aşgabat şehrimiz, payitahtımızda her bir idare, raylarının önüne açılamız, şeyde bir bevelittir. Oğudun vardır açılamız. Acaba bu kağıda il bayramçılığı yılla bir gedek belleniliyor da şu bayramçılığa şeyle var qaraşılıyor, şeyle var qaraşılıyor. Çağacıklanmadan ayyadı babadan soğuda qaraşıyalım. Onu şu öyvi kelimeden kağıda il bayramçılığına şu yılın doğamında bir gedek kolya da bu bayramçılık. Şoň üçin şu taçak bedelini dağın şu neme koysan ağ bolup durýar da şu taçakta. Neçe koysan tamam et. Şoň şu täze il bayramçılık ödünün bir üç kaşık bir täkili var adamlar. Adamların yüzünde hemen yüzünde şatlık. Täze il bayramçılık diye eýýär. Neçe wagt öňünden taýýarlar. Başladyk bu bayramçılık. Çağacıklar arça bedelen hemme şäherimiz bir cennet yadyna salýarda. Bir şu avadan ýurdy şu eşretli zamanany bir de Mehriban prezident Kahraman arkadamy towa etdi. Bir de şu avadan ýurdymyzda işlemäni, döretmäni, ýaşaman ähli şertlerimiz bar. Haýsy karhanada işlätim geldim, haýsy urdan sen iş edetim gelýär, haýsy urdan bir kär edinetim gelýär. Ya bizim gelecekde yurdumu dolandıracak yaşlarımızdan onumlu bilimli bolmaklar için Kahraman arkadamy şeýle ular adamlar etýärler. Biz şu pursatları hiç kaçan elden vermelerle dine yurdumuzun ösmeğine, güllemeğine her kim öz işleyen uğrunda gidecekten bolsa boşandymyz boş işlemek galýar. Aman gençe şu gepleşimiň başyndan näme sizden bir zat sorasym gelýär. Ine sizi mihmançylyga çağırýanlar, ya bolmasa çykyş etmäge çağırýanlar, baraňyzda mihmançylyga ýürüýte şol taýýarlan barýaňyz.
Acaba sen kat koğu soru verdin. Şu kâme karşı çağalar, kuşuğa çağırtanı çağaların arasında çağırtan etti ve çağalar var mı çağırtan. Hiç o tayda çağaların durmuş bilen bağlı. Raka vurun etmeli. Şolar bilen bağlı olmakken vurun etken adım. Yok ben şu etken vurun içinde çağalara demişti. Terbiyeleyici ehemmemi. Ya çağaların düşünüş var ya da çağaların düşüncesi ulu adamlara ara olmuyor da. Yani ödüne durak bayram sırtlarda dağıtlarda çağırıyorlar şu tayda denan köprek bolsa denanlan durmuşundan vaka vurun etken boğdum yani. Ya şu tayda erkek adamlar ağalanma kän bolsa oluru demişli. Bir boş kayıtsam köpülenç men boş kayda aman o gelince dediler de arada bir toya vardım olayım. Tomaşoçular biri aman o gelince senden bir haişt var dedi. Ben şu duran yerinde dedi. Bir de demişti bu boş kayıtsana dedi de. Yadıma düştü koğunç ben şey dedim benim. Ben antı erkekler hiç bir baltı yok. Ömür geçer tağatı yok baltı yok. Kayır gelirler bu dünyanın güneşi. Ol güneşi günlüklükte yaltı yok değil olayım. Be, şu vakit men dedi son bana demişti boş aytmadık korsan öy körecektim aman. Ondan bir dedik, bir denarlarımız toya vardım olayım, toya varamda bir denana gitti. Aman bu sen dedi şu denarlar hakkında bu boş aytken olayım. Şu her kimin öğündü demişti dağdaysan bu kabul etkenlerde. Ol ya dedim benim. Sakna değil yani aslında zadır ya da seni. Şu adamların teni o kabul edenler sonunda beni alhamı coşya olsun. Sonra hal diline gelenini bilmeyen gal ya. Benim şey dedim, anzıtman enani giyindir yüreği, eri bağlasıdır onun gereği. Anzıtma enani söy onu gora, bir sözde sanayma yüreğine yara. Anzıtma enani, anzıtma ıntan, ene yüreğine tırtaklar fırkar dedim onu. Hepini çıkarman gitti. Onun toy ahirlap var ya geldi yanıma olayım. Son yali köpçülükte kânga bak geliyor. Çol men her toro versem şoğa cevap veririm kaman mı? Şu setap bir yadi geldim diyen adamların var ya da. Şoğu için elmi dama bu olmuş acaba. Şu ben artist hükümünde vatan vatçıları da bir yürümün öpüşünü, güllöşünü, durmuşta olayan vakaları çeperleştirip halkını ödürlemelde. Şu ülkü varan toyumda hel aydım ayt diyeler olayım. Benim aydımı tağırmasadım aydı veriyenler. O çağacığın antacağı oluptur, zoram. Onun benim şu ayda aydım aytmayın, boş aydı vereyim diyeyim. Aydı itti. Ne bilme gelli ayttım benim. Haydi yerde çağa teti eştilse diyeyim şol yerde para harcattır. Ya eştilse enelerin hündüsü şol yer baltıya alıp para harcattır. Çağa bizim öylerimizin bedevi, çağa bizim toylarımızın bedevi. İnsan öz ömrüne buruna dedik çağatına. Oy bitkiye gidelim. Dedim de idimden gelince şeyler akır höreydim ya dedim. Onu koy büyük altıp kaymak değil ya ben şuna ne var ya dedim. Doğru açacağım aman bir ödümü yaş kaltımı çağalanma diye söymeyene mahre vermeyene valtımı olmuyor. Ne abi maskala bolton yaş doğru çağal taklamana valtımı onu nokta iştik tutyanda. Yine şu altıp kaymak değil yani maniydi. Oğlum öyürüp gayırını çıkaran son ben altınga teretmeli ol yanda. Sol kaymaktan hem tüyücüde adam anılacağını bol yani. Muman elbette ama tayarlıkta olmadı. Ya şu tüdüm getleşkine geldim, şu getleşkine degişli. Muman adamla durmuş bilen bağlı vakayet ben hep böyle şey. Ama galiba versen de şu tüyücü tamamlı tayla edeyim. Taylalı. Indi men size etmeliyseniz bölüp vereyim. Ne gelin kızlar, taylan kaymacağını şeyle koyuyaz. Tüyücülüğümüzde kaymak bilen şekeri bile gardımız. Tavuğu acaba kaymak bilen şeker bile qarıp şeyle görünüşe getirdik. Bu öýde taýlanmana en ýeňil tüýjülikleriň biri bolýar. Endi şu tüýjü tagamyda şeýle miweleri atışdyrýar. Hersine ödüne düşüp taýyny ora. Hormatly vatandaşlar, miwelerimiz şeýle goýuşdurýar.
Ne bizim tüyücü tagamydan tayin oldu. Ine bizim tayinlan tagamız tayin oldu. Mehriban ýeleşler, ine biziň bayramçylyk gepleşigimizden dowam etdik. Biziň baş aşberiniň taýýarlan gyzgyn tagamy şu görnüşde ine iştiýaçlarymyzdan gepleşigimiň dowamyny görensiňiz. Ana da tüýjü nygmaty bar. Ine gowanç ýetinden a şeýle tüýjä mende ýa. Ja. Mehriban ýeleşler, ine bayramçylyk münasibetli taýýarlan gepleşigimizden tamamlap barýar. Ine amam gelince biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin çok sag bolsun aýdýar. Mundan beýlägem döwletçilik äleminde alyp barýan işiňizde üstünlik arzu edýän täze ýylyňyzdan gutly bolsun. Elmi dama saçaklaryňyz şular ýaly nazy himmatlardan dorup durmagyny arzu edýän. Baş aşberimizde de şular ýaly bayramçylyk münasibetli taýýarlan iştiýaçlaryňyz üçin, gyzgyn tagamlaryňyz üçin, şular ýaly süýjü nygmatlaryňyz üçin uly sag bolsun aýdýar. Sizem gowanç işiňizde elmi dama üstünlik arzu edýän täze ýylyňyz gutly bolsun. Elmi dama alyp barýan işleriňizde üstünlik arzu edýän. Tamam. Şurdatdan peýdalanıp menem öz gözlemde Mehriban prezidentimize tawatyn aýdýan. Mehriban prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, täze ýylyňyzdan gutly bolsun. Ine ajap gowanç biziň abadany ýurdumyzyň atyldy döwletimiziň şular ýaly bolçylygy bolmagyň agyrynda Mehriban prezident Gahryman Atadamyň bize döretýän mümkinçilikleri bar. Mehriban prezidentimiz janyny sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tümli işlerine elmedam rawaz alsyn, täze ýylyňyzdan gutly bolsun. Köp sag bolun. Mehriban matanma paýlap nuruny, şatlyk şowkun bilen gelsen täze ýyl, her bir maşgalanyň berýär töwerini, rızka döwlet bilen gelsen täze ýyl. Asmana ay günümi şöklesin taştın, ak karlarla uğurdap nurun geçtin, bagtly, ýagty ýollar ojagyny açtın, düşümli ýyl bolup gelsen täze ýyl. Mehriban ýeleşler, biziň paýtaxt Defterhanaty gepleşigimizden tamamlandy. Bizi şular ýaly eşdekli durmuşda ýaşadýan Gahryman hem Mehriban prezidentimiziň janynyň sag, başynyň dik tutýan tutumly işleriniň elmi damy rowaj almagyny arzu edip siz bilen hoşlaşýar. Hormatly prezidentimiziň bütün türkmen halkymyzyň täze ýyly gutly bolsun. Goý hemişe ösüşlere betlensin. Ata watan Türkmenistan janymyz nadyl nygmatlara baý bolsun. Ojaklaň bedegi Defterhanaty.
Mehriban dinleşler. Yeni Aşgabat tele yaylamına didarlaşanca hoş sağ olun. Täze ýylyňyz Kutlu bolsun.